Oo! Oo! Hey! Oo! Adımlar, emmi adamın can yazacak dostu vardır, südiyetili. Yine, ben en radnoy dostum şey, yine radnoy dostum, dost. Yine, müsait değil ya Balkasarı'da, ne bileyim müsait. Ne şey oluyor, 10 yıl içinde görüşecek. 10 yıl ne şey görüştük, 10 yıl görüştük mü? İstemler mi diyelim? Nereden? Spor Türkmenistan'ın oynan Anamrat nereden? Spor Türkmenistan. Bizim Modric'imizdir bir, Modric'tir. Käbir oglanlar var 24 saatlap can etdiýär. Öldüm, köýdüm, söýdüm. Men sensiz nätip ýaşaýyn, men dogalladymy görüsüm gelip barýar, ölüp barýar. Vay can, bal, akyl. Şoňa söýdüňmi? Töle galyň pulyňy, etdiňi, öýüňde opurt, öýüňde boş gep näme gerek? Oňaraňy sok, edeňi sok, prosto boş gep. Artistsiz, artist. Käbir ýyllar bir söýýäsem, alýasam, galaňam metýär, toýam etýär, gyzylam alyp berýär, maşina metinýär, çaý metinýär, howla metinýär, ýigdirýär, içirýär, öýde tutýar, kurorda çennek gitýär. Ýöne şonda da size şoň üçin siz darmaýet, darmaýet. Gyýlar oýnatýarlar no. Alıp gidim toy payı, aydın sazlar sirpayı. Toyumuzun yok tayı, gelin bizde toy toy, gelin bizde toy toy. Atı, Liga Şampiyon maçı hükümetten salçak bol neyse oturuyorsun ay? Final mı? Final. Inter. Atı niye lan? Dur. Çok sözler var mı? Aha, näme diýjek bolamam? Men hiç zat diýemem, gam. Maksat, ma näme diýýär? Men hiç zat diýemem. Barany ýöre oturjak. Sen ne işin? Küçük yaklan. Kiyan aşağı oynardık da. Men bir moşunu doğdanmadı. O zatlar hiç. Men size kovap zor orkadayım. Bize oyazımız korkazam taptık. İnni uğrarsınız. Başka studiyalar teknikan prakada alıp börke, bizde olardan kovsu var. 4K ve onların formatları ne yapçın gerektiğini men size düşünüreyim. Şeyden de kaçtı ütkan o. Yine de bir bellemeli zadımız. Ünsveren olsamız, egin eşiğimizde hiç kilip bitleşike yoktur. Sebebi biz, şunyal profesyonel mikrofonlar ullanýar. Hatta şular ýazak kiçik gazap zory, şunça adam syýamka edýär. Nos, men hamırladaydım. Şu kompüter 4, 6, 8K değil. Hatta şu kine kameran formatını motor kullanır. Evet. Toy 4K formatı düşürülenden soň bir yerde değil, iki yerde saklanýar. Sen ne, bu zatları yeňildir öýtdiň. Sen menki subhanallah, melerimsin sen eyvallah. Gönlüm mektam. Nesip etsin. Al bu da sana. Indi kap zorumuzda bolsa, toy näl düşürüşini biz size görkezeriz. Elis Production, o diýmek hemme zat yürekden. 10 kamera diýäňmi? Ey sena giýje uniz ýatman işleýär. Ütköşük zatlary getirýär. Bular bolmagat. Kerim Sport diýordylar o bärt, no. Bolya balşoy. Amarda durmasana. Wagt bolla balşoy. Andre, hemme teknikan aldın dämi? Aldım 10 kamera aldım. 10 kamera diýäňmi? Hawwa, 10 sana. 8 sana hyzmatda, 4 sana ätýaşykda. Elis Production bu diýmek ömürlük kepilikdir. Oo, falan güzel gıyır. Salam, oğlum ýagdaýlar. Oo, da eski bir giyeceğin için karanlık içinde neymiş hep gördünüz, ilk gördünüz. Ay aylanmana çıktım. Siz bilen tanışmak mümkün mü? Ay bilmedim de. Vay utanman, çekinmen, yoksa da men adım Atakan. Benim adımım aynı.
Alay kaka. Eger köçeden 500 man tapsam näme etmelimen? Ey oğlum, desini iyisini tapdanym, iyisini gowşur, iyil gün näme diýer? Kaka eger 1000 man tapsam? Ha, oğlum, hiç pulu özüň oýnatmagyn. Desini iyisini tapgan, kiminki diýip gyýgyr, tapdanym, iyisini gowşur, iyil gün näme diýer? O. Kaka birden milyon dolar tapsam. Milyon dolar tapsan oğlum, desini öýe gaýtgan. He? İlgün näme onu? Vay, milyoner bolansan ilgün bilen nämesin mazen? İlgünü yaranmak bam oğlum. Nägil pikirine bar gözüne faylanma. İlgünni belaydı. Milyon tap ondan gürlesin. Doğru eyvallah. Bäh aýdylýan eken ağam ha? Ay bolman näme? Ene. Öyleme. İçen bolca. Ütkür soğusundan teper täşme bol var, näde aýarsın? Savolam, savolam. Şundan ýersiň o gulon kesselerimi duýmarsın. Bollam. Şu biri alan biri mut bizde. Şonu eşitdiňmi? Ya da başka aksi eşitdiňmi? Gör gelber. Çyndyr şolar. Bollam. O çyndyr. Aha. Ene. Noş bolsun. Deme ağam şun birini özüň alyp gala diýen daşynda näme marak gitdiler sana. Şu bir bolýar ama onu özüň ýeberam bolmy? Sahanyň sag bolsun. Evet bizden de hala bir ara bir mut ne sağırsalarım oğlum tenki. Stop. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Size bir sorum var. Böylece bakalım buraya. Sor. Sorunu kadınlar neyle etkilenir? Para. Para. Hayır, geniş pencereden bakalım. Paralar. Kimdir biri seni gollar deyip pikir etme. Ha dur şaka yaptım. Aha. Kadınlar mutluluk ister, ilgi ister, Aha. sevgi ister. Aha. Ay bitti. Aşk ister. Aşk ister. Evet. Aynen. Saygı ister. Saygı ister. Çok sağ olun kadınlar, var olun. Var olun. Dur. Şimdi. Çok para ister. Kaka bize tere var yanında mekte pul vereydi. Onun pul verek mi? Ha karasam mı? Ekte ödeyemem ama. Yine pul. Var yok kal. İyice kaka pul veren oğlan. He näme oldu mu? Kakamda pul doğru bir şey gittim ben o. Size düşün Meryem bir. Garaşadır men alıp berene sana pul var. Pul vermedin ha? Yan kacalık mı kacalık? Yakacağılımı zaten pul vermedin ha? Gel bari. Gel getir. Şöyle olmalı. Kacalık olmasa günün kıyına udaylıklardan kulla var gitme o sen o. Levap Ersar şiirvesi bilen Tecenin şivesini değiştirelim. davay başla. Näme sözler var? Seretla. Qara. Ne kara? Ne aktar? Maktum bulam öz goşgularında aytıp geçipdir ha. Bilýän däme? Siz var hem şey dedi Allah ya nasıl şey diye. Sen goşgular Hakiki Türkmen diýen de Ertal Türkmen diýen oňalar. Yok, hakiki teke dili Türkmen dili. Teke dili oňalar. Musa, Yusuf aýtsana şular, olay teke dili. Yok, az hakiki Türkmen dili Ersarlardan gelýär. Qara diýen sözi maktum bulam öz goşgular. Kara bir renk. Qara renkde bäri qara. Yok, ene şoň telefonyň rengi kara. Ay qoýay. Ey böyle, inniki Kerkinskiler. Tecenskiler. Qaranglar. Ahaskiler davay diýip. Ursturdurplaydy. Levap, davay. Öyle. Cevap idi. Ene. Hakyň ejesinden näme diýen? Mama. Ejeň ejesinden näme diýen? Mama. Başka söz tapmadın da? Yo mesela näme çok kıymaştıracak sen yani mesela birine Bakalım görüyor. Yo sen eze kaka diýdin ha sen. Ne birine mama baba son ene ata doğru da Yo mı? onyanlar. O hersinin öz adı olmalı. Biz hemmesini aýratyn gowy görkezmek üçin ene, ata, baba, mama. O görenliğini intonasiya bilen görkezip bilen. Men mesela enem aydan wagtym diýeli. Mamamlara barýan diýende o başga mamam bolýar. Şoň üçin intonasiya bilen bolýar. Aýs mamam bolýar. Ejeňe ezetme kak. Garynda tapadyna gara. Men mamamlara gidip barýan ene. Bu uje atam öýündekileriniň kä bolýar. Mamalarına, enelerine bolýar. Men meselem diýelim mamamlara ise ene men mamamlara gitjek. Mamamlara. Oh, gördün mamamla. Hem düşünür hem ise var bir hile.
Çağalar Ecen tarafına gidesi geliyor. Kakas tarafına gidiyor. O işlet ya da. Batayda bir Ya hiliye. men tersine aňarda iş ýatdyň, owada iş ýatykda. Kerki zaten o var. Ondan o var. Ondan beter nira o var. Nira, sizlerde näçe sany svetofor bar tejende? 4. Ýangyrlaşdyk. Bularda 3 sanak var, bizde Kerkide 4 sanak var. Bir ýangy Svetofor bilen so bilen o derler. Neme çökünen? Bolya. Bizde jiyim var. Jiyim. Indi ütke ya, meselem, gyzygyň aýtdan bolsaň, uyam diýen. Ýöne egerde oglun jiýin aýtdan bolsaň, inim diýen. İnim bizde de var ýöne uyam. İnim uyam bakil dip sizde öwründe bakil. ula diýler. Grup aýdylan okma, inim dip gahana gelende zat. Neme dip bolýar da? Men biraz şeýle tejen orsy öwrenen tejenler aýdaýyn. No. Braşke zat diýerler. Ha. So inim bolýar, so braşke. Yo ýöne meselem inim diýip aýdan wagt uňjy bakil gaharlarna ýalyk gelýär, dogry-dämi? Primärno şoň. Ýöne uyam bizden ulgyzy onunda diýler häzir ýerde. Bizde ulgyz dogonyňa eke diýilýär. Kerkide o ersarık meselem. Ekmek abi. Yok. Sabrımı zorlama bence. Bizde meselem diýeli. Ekin var. Benim sabrımı zorlama abi. Bizde meselem diýeli, maýa diýeli ya da diýeli bilemok. Dursun. Şahsenem diýeli ya da Dursun diýeli. Däl. Dursun eke diýär. Meselem Dursun eke salam diýem. Dursun eke salam. Şoňa ala goly. Eke uje özüne uly aýalaýdylar. Bolýar. Jora näme diýär? Jorawa näme? Naski? Jorap diýem. Jorap diýerler. Jorap diýem. Bapça jorap sözü ulan. Ortmanly. Yok, indi biz ýöne naski diýen, jorap diýen sözüni biz ulan Örlerine näme diýär? Örlerine meselem neme? Çerşka. Awa. Gaý gördüňe de orsça gitdi. Ne bular piçin. Bular ba piçin diýen. diýen. Türkmençe bilen oken. Biz ama jorap diýär, çokoy diýär. Bular çokoy diýip bile diýär o. Yo sen ak koku diýäň, sen priyaniga. Awa ak koku diýän. Näme? Sen näme diýän? Piçin diýänmi? Priyanik diýäň Yo, orsol sen Türkmençe gurla Musa Yusuf aýtsan şoň. Türkmen diline şu sözlerin yerini tutacak juda kän sözi var. Top diýäňizmi siz? Topa top diýän Biz tejende pökkü diýerdik. Onu Aşgabatdan mehmany gelip top diýerdi. Aşgabatda sırama rahat diýip üstüne gülýär. Pökkü diýerdik. Tigre näme diýäňiz? Velik. Ya da velosiped, Orsa geçip durbaşy istadim da. Velosiped. Sizin öz diliniňizde oýtan. Biram ýene şoňa da hakyky türkmen dili ýaňam. Velik diýen, velosiped diýen, olar hemme orçadan gelen. Orçadan söz ýöne sen Çeska, naski, piçin. Ya sen hem Priyanik. Sen hem mesela neme diýip aýdam, o türkmençe aýdam, o ýene. Yo men türkmençe aýdyp gelen aşwada sen. Mesela sen diýeli pökkü diýdiň dogry-dämi? Biziň kim top bolýar. Sen häzirki aýtjak sözüňde tigirdir dogry-dämi? Tigir velik tigir bolýar da. Näme? Velik tigir bolýar. Ne üçin bir hile geçdiler Huda? Yo meselem sizde neme var? Daşarda aýlap gören adam näme diýiller? Tirremçe. Gizip görýär. Tirremçe meselem o. İlkmanda gel meselem diýip aýdýar. Awşda ilkmanda diýsen bolýar türkmençe bolýar. Tirremçe. Bir hile özlüklerden gelen bir söz diýär. Yo, tirremçe bir hile biziň özümiziň kerkiniň eýam özüniň şivesi ol, ýani bu bar söz diýip aýtjak. Ha bollar şey diýerler. Awa. Eýlekler mor sözler zaten türkmençe. Yetimek tirremçe gel üýe tizrak. Bana meselem erem aýtýar demişe köpler daşarda aýrap ýöňar. Bir aýzem da kvartirant diýerdi. Ama kvartirant diýär da ýönünde tirremçe diýip söýýär da soň. Bolýar, indiki siz mene näme diýäňiz? Çekiydi. Niresini çekýän o? Çekiydi diýän boldy, o ýan demesi ýok onçy. Siz mene näle ýasalsyny bilýärmi? Edil ýasalşyny bilemok. Süzülüp ýasalýar. Hawa şu haltadykda as goýýan o. Onu näde çekýän o? Niresini çekýän? Näme çekiydi? Ady şu çekiydi diýip ýan sen emetmenge gerek ýok. Ýani ady şu hawa. Süzme bolmaly aslında şu. Süzülip otym, ýok çekilip otyr o. Hawa. Süzülip otyr, çekilip otyr. Nireden çekilip otyr? Näde süzülip otyr? Sen şunu süzüp otyrmy şey dip? Çekilip otyr da o halta çekilýär. Oldu da haltadan çek koydu, çekiydi. Bolýar, tugunam bolýar. Birinç. Bolýar, ala elbetde lekin birinç mar taraplarda da bar birinç diýip. Meselem bir çağa ulop barýan bolsa näme diýiller? Ya sonra ya mesela ulolummy da. Ha, ketdeken boldunmy? Ketdeken. Ketde söz. Son satır diýsem gaçy gör ya da ketdeken boldummy nirede men näme diýenim? Yo meselem goçak diýen ýalakda. Marlar. Ketdeken boldummy? Meselem ketde söz. Bir ketde, birim kiçe. Doğrudan mı? Ulolummy diýsen bolmamy? Ul olmak diýen söz biz ulamjok. Ket meselem şuly ýama ketdeken emuny diýen. Ulu kene diýen, o şu ketdeken diýen. Bu kadar çekýän ketdeken kene. Ay bolýar. Bizde goçolpun diýiller meselem tejenne, goçolpun ulolpun diýiller. Ondan bir adam gaçy semiz bolsa näme diýän? Çişk barmy söz? Çişk söz. Çişik bolýar. Çişk. Ahor bolsa näme diýän? Tırrık. Ha? Tırrık.
Näçe tırrık? Tırrık yani. Abaydı duram o kadar incecik bir zat mesela şuna yanında koysan bula semiz ha. Bu çişik adam semiz adam. Buna da tırrık diyor. Tırrık. Hor sözü yok mu? Hor sözü bayone kim ulanıyor o sözü? Hor mena ulanamok mesela hiç açan ulan koyar. Gariba da hor değilim. Yo olacak teret iki manada ulan kudotyň o sözleri. Yani ona biz gariba biz garip diýäs. Ha, okey. Bizde driş değil. Driş. Indi gördün mü sen Türkmen sen Orçça andı sen. Sizin tejençäňe Türkmençe dik geldiň ölen birden Orçça geçtin. Şeylerliklen adamlar tapawutlaryny gördüňiz. Hem Orççada goşulýan eken bir näçe sözler tejenne ýa-da lewapda başga diller ulanýan eken. Şiveler gowud atdylarmy? Siz öz welaýatyňyzda nähili ütköş sözler we kommentarlarda bellak geçin. Hanonda adamlar görüşýän çok. O ne ana bolmady kelkiler o ne diýme. Ta golun aýonda. Davay onu. Teziller.